Söýgi bolsa bagyt bolar adamlar. Tohum ýaşar güýçli bolsa gan damar. Saglyk bolsa ömür öter baýlykda, Namardyň ýoly ozar gedaýlykda. Gaýgylanma, bikar göwnüň tozmasyn, Güneş doňar garaňky gije ozsun. Ýalançy dünýäniň bir dermany bar, Hakykada ynamsyz dünýämiz zar. Heý, ýigitler, Erkek diýen adyňyz, abraýyňyz, şöýle ökdem janyňyz gara ýere gaçyrmaňyz, saklaňyz. Aldanmaňyz, namysyňyz satmaňyz, baýlyk üçin ikiýüzli bolmaňyz, haýynlara göwnüňizi açmaňyz. Deli tentek şagallardan artyk bolar, gorkup ýaşap dynçlyk bilmesin olar. Goşgy ýazmak üçin akyl, ylham gerek, Şahyr bolmak üçin mynasyp ýürek. Adamçylyk bolmak üçin Allah bize din berdi, Pygamber aleýhi salam şonuň ýolunda öldi. Şol nesihat gazaly Bekdurdy çopan ýazdy.